Mähriban dostlar, bu gün kimiň doglan güni? Bilýäňizmi? Düýn boldy, düýn. Bu gün Süleýmanyň doglan güni. Süleýmanjan doglan güni. Düýn boldy, düýn. Näme düýn boldy? Doglan güni düýn boldy. Düýnmi näme? Gülşat düýnmidi doglan güni? Süleýmanyň doglan güni şu gün. Sulik doglan günüň gutly bolsun. Hawa bizem internetde gördük Sulam doglan gününi gutlaýas. Maloçik. Sähra düýnmi doglan gün? Şu gün näme? Şu gün doglan güni. Süleýman pozdrawlýaý uzak ýaşa. Bulaň hiçsem bilmedi şu wagt. Men size aýdaýyn iň esasy hakykaty aýdaýyn. Oň doglan güni şu wagt bolupdy. Uzak ýaşa bro. Geçip giden doglan günüň gutly bolsun. Biz barybilemzok ýöne Barybilmesegem öz gutlagymyzy size çerez internet arkaly ýollaýas. Happy birthday çaltrak elimden telefon al to you yes people Happy birthday. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Так, дорогие друзья, сегодня у нас шикарная роль. Я, как всегда, ну, мне такую роль выбрали. Ну, потом посмотрите, да, Гульшадик? Да. Как всегда, наша королева. А мы так принцесски. А здесь королева, и здесь одна принцесска. Ну, Сакуля, как всегда, в роли нежности. Gelnine bir bir gapdalyny gara, bir bir gapdalyny ak oturýar. Men ak perişde. Garajadan şi. Ona dobrая, ona очень хорошая, но у тебя Spor edesenmi? Ýok. Kaýdy spor edesenmi? Ýok. Spor edesenmi? Ýok. Bägüller gül açanda, Alma ýaňakly oguldan, Pisse kimin dodagym, Anora, Anora jan. Ýaňy sen haýsy aýdym aýdyp otyrdyň? Ýaňy sen toý, toý bu günmi? Başy näme ötüşiň? Hü-üm. Toý bu gün, na-na-na-na-na, toý bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan mähribanym gelsene, Oda salan şirin janym gelsene, la-la-la-la. Tiktokdaky ýyldyza näme diýilýär? Tiktoker. Tiktok ýyldyzymy? Ýyldyz diýilýär. Ona bilemok. Bloger diýýärler-ä. Hawa. O onda-munda baranda ýeneden-de bloger gelipdir, agam beý diýmäge görüň diýilýär-de. Tiktokdaky ýyldyz aýt. Tiktok kesellegen diýäýmeseň. Ýyldyz tiktoker diýýär. Tiktok ýyldyzy diýýär. Tüwe şuňkam çuwdow diýilýär. Şuňkam çuwdow diýýär. Biz şunça ýyl edip bir zat berdik, çuwup baran, eý şuňka çuwdow diýýär. Dam-dam diýilýär-de. Allaguly diýilýär. Tiktoker diýýärler. A, wo, ine, ine. Pulsuz blatnoý. Pulsuz blatnoý. Pulsuz blatnoý. Göke şeýleräk sorag. Birden biri saňa 100 müň manat sowgat berdi. Näme ederdiň? Aý gowja bir Mercedes alardym, gidip kottej alardym, galan pulumam oboroda bererdim. Maňa bergiňi bermezdiňmi? Ýo bergimi bererdim, oborotdan gelen pullary ine aýda mysal üçin 50 manat bor, 100 manat bor, şondan bererdim-de. Şonda-da sokjak da biri. Öýe barýas akylym gowja nahar edip ber bam maňa. Bar aklym. Alo. Senden nä şu zatlar görýäň? Borly boys.